Türkmenistan'ın döwlet Baydawy Arkada futbol klubynyň nyşany Türkiýanyň iň belent nokodyna çykarly. 2026-njy ýylyň 1-nji 6-njy mart aralygynda Arkada futbol klubynyň jan koýarlar toplarynyň agdalary Türkiýanyň iň belent nokody bolan Agry dagyna çykdy. Türkmenistanyň ilçihanatynyň gollawy bilen guralan bu çäre ýurdun garaşdyrlygynyň 35 ýyllygyna hemde 2026-njy ýylyň garaşdyr. Baky bir tarap Türkmenistan Bedew Batly Atmuradyň mekan şygary bilen yglan edilmegine bagyşlandy. Taliplerden ve sport öýüjilerden ibarat bolan ekspedisiýa tejribeli alpinist Agajan Öwliýagulyýew ýol başçylyk etdi. Gatnaşyjylar 5137 metr belentlikde Türkmenistanyň döwlet baydagyny, şeýle hem Arkada futbol toparyny we 2026-njy ýylyň nyşanlaryny açdy. Bu çäre sport diplomatiýasyny ösdürmäge we milli agdybirligi berkitmäge gönükdirlenir. Sizi dünýäniň hem ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen galyň. Bize agda bolmaklygym unutma.